Lewap vilayetinin Türkmenaba şäheriniň Zelili köçetiniň ogruny Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň işgärlerini niýetlenen 4 gatly 24 öýli 3 we 4 otoglardan ibaret döwrewap täze ýaşaý jaýlary dawaraly ýagdaýda açylyp ulanmaga berildi. Täze ýaşaý jaýynyň açylyp ulanmaga berilmegi münasibetli gurulan dawara ýokary ruhlanetlige şatlyk şowkuny beslendi. Şowkuny pursatlary vilayetiň medeniýet we sanat usatlarynyň ýerine ýetirmegine aýdym sally ruh bilen çykyşlara ulaşdy. Ýerine ýetirilen aýdymlarda ülkemizin şany ösüşleri, halkymyzyň bagtyar durmuşy ugruny ýurdumyza alınıp barlayan işler, bagtyarlygy beslenen eşeretli zamanamyz, hormatly prezidentimiziň ruwaç işleri uly jogşun bilen wasp edildi. Jaý toýunyň ajaýyp pursatlaryny özüne jemleýän täsirli çykyşlar Lewap vilayetiniň Seyitnazar Seydadynaky döwlet sahly drama teatrnyň sahny usatlarynyň ýerine ýetirmegine edew sahly çykyş, sahlyşykly hemem gowunlar galkynlarja tanslar toý dawaralarynyň joşgyny artdyrdy. Açyş dawarasyna çykyş edenler berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwründe ýurdumyzda ýaşaýyş durmuş maksatly binalan gurulşyny giňgerim berilip, elgünimiziň bagtyar durmuşynyň öpçün edilmegine gönükdirilen döwlet siýasatynyň uly rowaşlyklary beslenýänini, şol ýetilýän sepgitleň sakasyna bolsa parasatly döwlet başlarymyzyň çuňur oýlanşykly belen tutumlarynyň duranlygyny aýratyn belläp geçmek bilen ýürek buýsanjyny alkyş sözlerini beýan etdiler. Dawara beslenen ajaýyp pursatlarda öý eýelerine ýaşaý jaýynyň açarlary uly şowkuny bilen gowşuruldy. Şeýlede dawaranyň dowamyny gurulşyk işlerine görelili zähmet çeken binagerlere hormatly prezidentimiziň adyndan gymmat bahaly sowgatlar gowşuruldy. Jaý toýlarynyň mehmanlary bu günkü ajaýyp günne täze ýaşaý jaýyna bagtyar durmuşyň közýerini görüp ýaşamak üçin döredilen giň şertler bilen ýakyndan tanışdylar. Ýaşaýyş üçin amatly ähli zerurluklar göz öňüne tutulan täze ýaşaý jaýyny aşhana çağlara niýetlenen otog, ýatylýan otog, hemem mehmanlar üçin otoglary ýerleşdirilenler. Täze ýaşaý jaýynyň golaýyny toý däp desturlaryny berje etmäge mümkinçilik döredilen üstü basyrmaly meýdançanyň çağlar oýnar ýaly ýürüýte meýdançanyň bolmagym bellärlikli ýagdaýdyr. Toý gününe gadanlar ataryp dürli tagamlarym taýýarlanyldy. Şeýlede bugünkü ajaýyp gününe dürli sport ýarşlarym gurnuldy. Ýaşaý jaýynyň ýanyna häzirki zaman dükanyň işe girdilmegi täze jaýlaryň öý eýeleri üçin hem amatly bolup günnelik sarp edilýän azyk önümlerini satyn almaga mümkinçilik döredildi. Täze ýaşaý jaýynyň açyş dawrasyna gatnaşyjylar halkymyzyň bagtyar durmuşy, eşeretli ertirleri, ýurdumyzyň rowşan geljegi ugruny ýygdyrly aladalanýan türkmen halkynyň melelizri gahrman arkadagymyza hemem hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etdiler.